Men tejen etrafının ağalan ovasının yaşayıcısı atçınas çağırış berdim rat. Bana at çapar deysen gov tanıyanlar. Berdim rat diyenler, berdi diyenler. Sebebimin yaşlıktan kakım at seredensen, atam kakım at seredensen biz atçınaslar maşgalası. Şu sebeple Mariyan Aşkabad'ın aylaularına kakımın yerine çağalıktan gidip şol aylaura at çapsıklara gidip gedemsen sonra işlerini uğurlarımda da ömür at seredemsen bana at çapar deyip bilin ya. Son için at çapar oluyor. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men käbir yaşlılardan eşten gurrunlanmay aytmakçı bolýan şu ýerde men eşten gurrunlan tejen etrafyň ağalan owasynyň ýaşaýjysy köne gadim gurrunlara ökde gurrunça adamlar bardy. Olardan biziň kuzynas ustamyz bardy, çarsy ewedany ogly. Bäşim annan ýa-da ogly. Ondan bäşim pırtogly. Kadar italmaz ogly. Aşy dost. On aýaly gelinejemiz tokku gelinejenden. Çarhananyň ornatary zat tehnik soňky döwürlerine batgydyň başlygy bolup gawunçynas bolan durdy nefes ogly. Aşgabadyň Aktaşaýak, bizim öýüniň Aktaşaýak owasynyň ýaşaýjysy 1920-nji ýylda dogulun Seyit Muhammed Seyit Niyaz oglunyň eşden käbir gurrunlamy aýtmana ruhsat bermegi soraýarlar. Ondan köpçülükde toy bolýar, sadaka ýas bolýar, ýaşlyň ýanyna oturýan bolan atçy bolansaň her kim ondan mundan gurrun berýär, atlar barada köne gurrunlar, gadim gurrunlardan. Yani şo ýaşlylарды eşitipsiň, diňläpsiň, görüpsiň diýip soraýarlar. Bunun şolar barada men bilýänmi gurrun berýän adamlara hikaýede. Onun men esasanam şo öz owamda aktanak geçen adamlardan hem eşitenden ma'ulen esasy Aşgabadyň bizim öýüniň Aktaşaýak owasyndan Seyit Muhammed Seyit Niyaz oglunyň aýdan gurrunlarynyň birini men aýtyp bermekçi. Gadim döwürlerde intak tejen näýilýän ýokka 1800-nji ýyllarda öýekde purşunlaryny uğurlardan hem aňyrda. Ahallan hiwadan ahala kerwan atnar eken. Sonra ahallan hiwa gelýär käýäryn tejenleri ýa-da joşup gelip tejen aýagyny tejen bilen suwalar eken, urýan eken. Şu aýaklar gum alalary, gumlaryň arasyndaky alalary. Sonra aylan beýlak eýtip geçereken hiwa käýerde düşläp aylan geçip. Sonra alalarda topuňdan bolup duran suwlarda ululu balykllar şıpırdaşyp ýatan barly. O balykllar hem ýol bar sırtlan möjek, şon ýaly tilki, şagal şon ýaly mörmejekler ýer eken. Bular onuň aylan eýtip geçip hiwa gidip hiwadan ýygyna gaýtyp gelýärkälerim sapanyň arasyna o palçykdan logala edip sapandan tohum ekip tepip ýygyna ýukunar ahaly urar ekenler. Tamam, o tejenlen parta meydana göçüşýäli güýdüragyň başyna gelip hasylygynar eken. Sebäbi ol gadim döwürler häzirki ýaly süýçköke ýok, zat ýok, şoň üçin türkmenler gawundan kaksyk toşap ýaly ýerimişler, ýygnap alyp gider ekenler. Gawun, peýenlik gawun, garrygy gawun, baharman gawunlar bar eken. Şonu kädi, ramça, şolar ýarlatlar ýygnap alyp gider ekenler, ahala ýygnap. Güýdüň aýagyna sowuraýmaka öňýänler. Ondan 1854-nji ýylda şol eken ýerimişlerini ýygnamaga gelip, iýmäne ýygnamana gelýän ekenler göçüp, pagta göçülýärler. Şo gelip ýygnap gelenler şo ýol bar sırtlan köp bolansaň mallary ýerdölede saklar ekenler. Sebäbi mal ýylsa mal wakmana gelen agmal adamlar düýä ýukurýa, eşege ýukurýa, ata ýawa ýukurýan ekenler. Ondan şo mallaryny ýerdölede saklar eken, giýin edip. Giýje eli galyşyl naýdal garawullyk çeker ekenler, ot ýakyp.
Adamlar gelen adamlar bir telerde, her kim telerde yatar eken, sebäbi ýerde sırtlan yol warskan esasany. Ondan 1854-nji ýylda Sowguraýman öň ýanyna şo gelen tekelen ýol başlygyna Aktaşaýakly bizim öýüniň Aktaşaýa owasynyň gyzyllardan garagan aksakally ýol başlylar bar eken. Şol Sowgurman öň ýanyna adamlar goşuňyz taýynlamal daň bilen ahala uğramallar diýer eken. Her sapar, her ýyl gelenlerine öňünden buyruk berer eken, gitmeli taýynlanyň diýip. Şo ýeje telerde ýatan bir belli däl ayal adamy, garrym, ýaşmy, erkekmi kimdigi belli däl ýöne bileklerden näýär. Bilekler bolanda da şol Aktaşaýan bilek yüzbaş tiresi wa şol Tejen raýonunyň Agalan owasynyň 40 kilo goly başlyk bolan aşyr dost şol bilek tiresi bolýar. Şolardan bir gaçypdyr ýöne uly kiçi belli däl nämedi. Ondan ýanky sırtlan ýol bar şonu ýetelerden gaçantam. Ondan sonra şu tekelen yol başydy garagan aksakally bilen gyzyllardan yol barsa utarman gitmelerli şey diýen 1854-nji ýylda ilki Tejenle ýaşaýyş başlapdy. Ondan öň Tejene mardan ahallan Tejene geçen Tejenden geçende o ileri gatlaryna Komsomol, Moskwa, Amaşa gapan Çapaýew kalwalar diýerdi. Gaýra gurýanyň bolan gyzyllarhan okutjawr Kiýew diýärdi. Tutuş sual ýany ken Tejenler ýa-da gelip sualar eken birki ay sual ýany ken ýa-da Tejeni tutuş. Şonda diňe häzirki Tejen raýonunyň Agalan öňki Tejen raýonunyň Pravda kalwadynyň ýeri Ak alan diýilýär. Şoň üçin bir şu ýer bir owaň ýer gal ýany ken galan ýerine ýol barsa üçin 100 kilometr Tejeniň aýagyny sualar eken. Şonda ilki bilen şol ýanky tekelen ýol başydy garagan aksakal sırtlan ýol barsy gutarman gitmelerli ilki Tejenle ýaşaýyş 1854-nji ýylda başlapdy. Soň ýuwaş-ýuwaşdan bäri küýşäler Tejene garşy. Soň demir ýol çekilýär, näme ýöne gökde puş döwürlerinden aňyrda bi. Miratdan ataň bolanyň takada oturdylan bir söz bar diýär. Onuň her kimden bärde galynan soň suwam wagtlaryny gelip giden soň ýa-da gök tök onekjek bolup suwuň öňüne bewa durup jyla urup baja urna suw saklajak bolup Tejen stroýun käli suwuň alkymna gelýärler. Tejenler ýa alkymna şey diýem Agalan beýik ýer bolan soň Agalanda oturulýar. Näşe diýem Ştaýda Tejeniň Agalan owasyna şondan soň ýaşaýyş başlaýar. Ilki 1854-nji ýyldan soň. Esasany biziň owamyzda bizmeniň Aktaşaýa owasynyň gyzyl tiresi we baýos rok tiresi we jomur geçil tiresi we onuň ädikgiller tiresi we körtegek däl togolok diýär. Şo körtegek däl togolokdan şo ädikgiller amma şolardan bir ädikgiller tiresi ma biziň owamyzda. Ondan daşgary her galanlar soň goşulýar. Bagşy daşajak diýip bol her galan adamlaryň gelipdir şulowa. Soň şo biziň owamyzda her galan bagşy mirş bagşy çeltek tirelerim goşulyp biziň owamyz 4 owa berip owa çäde durmuş Molotov 3-nji ýaşylyk ma 1-nji maýdan 4 owa berip häzirki Agalan öňki Tejen raýonunyň Pravda kalwady bolup inem Agalan owasy bolup ýaşaýyş dowam edýär. Şol her galadan gelen adamlar esasanam hasam gurrunmyz takyp borýary. Şol Edirhan aňyrlary gelipdir biziň owamyza beripdir. Şol 1-nji maý owasyna her galalar. Onuň Määt Türkmenistanyň professorlary Määt Kösäýew gelipdir. Şol ýaly ula adamlaryň atababalar şulowa ýer gelipdir. Şol ilki gelenler. Şol bizmeniň Aktaşaýanyň adamlary bilen bile şolaram goşulyp gelipdir-de. Şulowa ýaşaýyş başlaýar. Men Aşgabatyň bizmeniň Aktaşaýa owasyna bir ýaşap eten 1920-nji ýylda dowulan Muhammed Seyit Niýazoğlunyň bir eşden gurrunlanan bir ýerine aýdaýyn men.
Heyt Muhammed Ağa'nın yanına men kän gatnadım. O taýda Murat Sapar Murat diýdi, Muhammed diýdi, gara köne urunlardan iki bilýän adamlar bar eken ýöne barsa men maňa aýtdy sen Heyt Muhammed Ağany görmesen beýlekilen hatap däl diýdi. Sen esasy şonu diňle diýdiler. Men şeýdim 2000-nji ýyldan ta 2020-nji ýylaçan gatnadym men o ýaşlyň ýanyna. Kän urunlar diňledim, eşitdim. Ha tira tayfalarda Türkmenin tira tayfalarına aýdylýa Aktaşa Türkmenlerin iň soňky paçasyna marda bayramaly oturan Seljuk Sultan Hanjar diýilýän eken. Türkmenlerin şol iň soňky paçasy bolupdyr. Onuň aňyrda paçalyklar kän bolupdyr. Şu iň soňky paça şol Sultan Hanjar bolupdyr. Şondan 3 tane ogul bolýar. Köni gadim gurrun bilýän adamlaryň aýtmagyna görä da. Heyt Muhammed Ağaň aýtmagyna görä şondan birinji ogulna Aktaşaýak diýilýän eken. Birinji. Onun ikinji ogulna Garadaşaýak diýilýän eken. Üçünji ogulna Sultany diýilýän. Ondan şol Aktaşaýakdan ýa-ni gadal baý oturok, jomur geçili, bilek güzbaşy, körtegek, däl togulak diýip 11 ogul bolupdyr. Yani käbir ýerde adamlardan eşitýän, käbir ýerde dinleýän, eşitýän ýerlemä bolan Sultan Hanjardan 3 tane gaýyd gaýja, ogul gaýdanak diýän ýerlemä ýöne könüden arkamy geçip gelýär, ýaly bu zatlar arkamy eşitilip gelýän gurrun bu. Sebäbi gurrun biljek bolsa Heyt Muhammed Heyt Niyaz bilen biziň bir garra nemez bardy biziň tiramyzda. Şolar biziň aňraýymyzy şeýle diýip kän gurrun berer, şo enemizden. Şoň aýşyşlar ýaly şol Aktaşaýaň 11 ogly bolýar. Arçman gatdaly oturýarlar, keýmir kör döwrüne arçman töwereğinde oturýarlar. Soň bizmeýine gelipdirler, bizmeýinden soň ağalaňa gelýär, ağalaňdan soň Murgaba gelýärler, ýa-ni şo bizmeýiniň Aktaşaýa, Garadaşaýa owasynyň adamlary. Şo 4 bölek bolup oturýarlar häzir kuly.